Sakharovans Motion Pictures'ın yönümü. Film dolundurıcısı Sim Production'dan hizmetlaştıkta Passion Picture Company. Filminin iyinçe tarları. Aisha Takiye, Jiras Talpada, Gul Panak, Girish Karnat, İncamlık ediyen operatör Devika Bahuthan, sağ bilen beren Mushish Sapel, film rejissörü Vipi Bhati, Alok Di, filmin redaktörü Sanjeev Datta, Savi Salim Saloyman'ınki, Hoca operatör Sudip Chatterjee, yerine getirici prodüser Elahi Hiptula, film Sakharovans Motion Pictures tarafından surata düşürüldü. Rejissör Nagesh Kukuni. Meni ölmüş şehirde bir baktı duyan yeriydim. Gökteki dileğim yerde kovuştu. Meni öz maksat muradıma yettim. Sen dileğilerin tek kovuşun nel bolaymasa. Her dadım öz vakti var. Eğer bolsa, men şu cayı becermeli yoksam ol biruğun üstümden aytar. Aşağı düş. Ne için? Ayşe'den bana durmuş açık. Bana durmuş açık. Kim? Ne mi? Sonra sen minki olursun. Men şontuzum sen kahri. Sen hem işirik minki olursun diyecek olayan. Men itirir miydik korkyan mı? Allah. Ne de olsa bir zat men pikrimi yitköderedik korkyan mı? Reynat, sen bunu kovuşokluk deyip hata etmen mümkün. Yönemen iyilen bokulup duşup yormekten şeyle uğrayadadım. Men qalan ömrümü sen bilen bile olahım geliyor. Bestir, yeki edip yadadım. Ertir, men savuda gidiyen. Bana durmuş açık. Ha işte diyen bana durmuş açık. Şu vakt mı? Allah. Biz neyine karışmamışsın? देखा तुमको जब से बस देखा तुमको यारा तुमसे कोई अच्छा है ना तुमसे कोई प्यारा यूं नजरें न फेरो तुम मेरे हो कह दिया Hem beni bulamazsın hükümdar eliye. Ne diyen isteyenim mi?
Olar giden soň sen hem olar bilen awadatxana etmeli bolarsyň. Men giderim daýy. Gaty ogy. Siyasata gidende Allah seni penasyna saklasyn oglum. Men hasam nerede? Onu kim elledi? Kime gerek bolluka? Häzir getirerin. Onu dälik süretmeň. Hay hele gulu diýşänim. Tintin men yüregim gysar. Men bar ýogy bir näçe aýlyk gidýäne. Çaltyrak ýygyna gelgen. Sen meni ýadymdan çykarmasaň bolýa eridim. Sen bilen geçiren günlerimi hiç wagt unutup bilmem. Men Amir Khan. Seni özüme aýal edip alýan Zeynap Fatima. Men sana şu gulak sırgalary hem de öz ýüregimi bagş edýän. Men Zeynep Fatima. Seni özüme adamym edip alýan. Men olaň ikisinem kabul edýän. Men sana öz ömrümi bagş edýän. Öz yüregimi hem ömrümi bagş edýän. Öz ýüregimi hem de ömrümi bagş edýän. Ağlamasana. Senin ayrı düşmek bana da yeni düşen o. Men gatty ynanýan. Ýönetçi galajymyz ýok. Men näme dilegeden bilýärmi? Gün hiç wagt ýaşmasyn. Şonu biz hemişe bile bolar diýensiň. Doğrudan hem şeýle. Sen ne edip bildin? Men sen pikirlerini okap bilýän. Çyndymy? Men şu wagt näme hakda pikir edýän? Men pikir edýän zady hakda pikir edýän. Olmanna aýda böyle katýargyn, garnaşşaň hem de owdaşyň ýagyndan çykarmagyn. Bolýa kaka, maňa akpata berin. Taňyr seni öz penasyna aman saklasyn oglum. Özüňe gowsar etgin. Hökman hatýargyn. Bolýa. Bize puli berende oglum tanışlanmadan uğradagyn, bolýarmy? Bolýaje. Özüňe gowsar etgin. Bolýanna, sagaman bar. Terefap bolawar, ýeşdiýärmi? Terefap bol. Sen biziň ak patamly alman içek bolýanmy oglum? Dağı näme diýen, men başga ilajym ýok. Amir sen ölümmen kaň bizden soruşmaly ekeniň. Siz razy bolarsyňyz diýip men 2 ýyl garaşdym, ýeje. Zeynat berik gel. Günüňiz haýyrly. Ýeje. Kaka, bu Zeynat. Sizin geliniňiz. Siz muny
Siz bunu oňlaýan bilersiňiz, oňlamanam. Size bir zat aýdasym gelýär. Siz näme diýseňiz, ol şoňa kaýyl bolar. Biz bilýäs. Siz näme netije geldiňiz? Howlukmak näme gerek? Kaka bu kyn näle? Siz howa diýäňizmi ýa-da ýok? Yer bolýar. Siz men hakda hiç tat gelýänçem eşitmersiňiz. Men diňe Zeynada hat ýazaryn hem-de jaň ederin. Dili bir rehim bolma oglum. Ece siz men bilen rehimsiz bolmadyňmy näme? Şol hakda pikir edip görmediňizmi? Özüňe goja teretgin. Bardyň hökmanat ýazgyn. Bu men iň soňky göz ýaşym. Menin ağlamar. Men saňa garaşaryn. Taňry seni näme üçin yaratdy diýip men öz-özüme sorak berýärdim. Indi bolsa seni maňa duşuryň üçin meniň alkyşlaryny aýdýan. Edidim sütildiň öz hatlaňda maňa ýazyp bergin. Şunu men diýip gözüňe getir. Men hakda. Sen alada dermiň? Hoş geldiňiz. Ine bitýärdi el telefony. Oň ýüregi syandyr. Alo. Alo. Beýle tarapyňa görül. Ýoksa gürleşip bilmersiň. Alo? Bolya. Alo? Alo. Salam men edidim. Sen ýagdaýlaň ogmy? Gülýaly. Ýöňiň nähili? Gowy. Sen gowy ýigitçäňmi? Sen bu hakda menden her gerek sorap durjakmy? Sen tetiň eşitip dursan bolýar Şankar. Men seni göresim gelýär. Gaýrat edidim. Men başym ýygyma dolanyp bararym. Sen ýüregiňe syanyň men bilýän. Edidim ýene bir zatlar gürlesen, haýyş edýän. Gürle. Siziň wagtyňyz azalýar. Meň adym aýtsana.
Mira. Hawa. Men adım Mira. Sawol. Men inni kayda jaň ederim. Özüňe gowja seretgin. Sizin yine 10 sekundunuz kalıptı da yine biraz gülüşünden olurdu. Yine gelip durun. Siz İslam vasını gelip bilersiniz. Ol yine ne açaydan gelir ka? 4 aydan cenat. Yine ondan hat geldi. Alın. He sağ olun. Biz yine bir ne açaydan öz ata-babalarımızın mülkünü izin alarız. Hem de öz avrayımızı dikelder. Şonunu men incalarım. Erkek kişinin avrayı on maşgalasının hal ýagdaýyna göre bolýar. Şu öýde ýaşaýanlygymyz üçin hem de ýaşaýyşymyzyň gowlugy üçin biz sana minnetdar bolmalydyr. Men tide näme kömek etdim? Pul gadanýan tidiň oglumy da ahyry. Men oglum. Oň soňky 6 aý deden gazançyny 6 ýylda edip bilmedik. Hawa dogry. Ol öýlenen soň bir näme nef sartdy. Sen gadardan onuň öýlenmäke baryp ýatan bir hepmedi. Ertiriňiz haýyrly. Salam. Erteriň haýyrly gyzym. Siz nem üçin özüňizi kömekçi tutunaňyz? Men size bu hakda öňüm kän aýtdym. Garra adamlar kömege mätäç bolýarlar. Men hiç düşünüp bilenmokda. Hemmeňize salam. Biz sen şu an sen tanaman rıfkıydım. Goýsaňyz lan kakasy. Menim siziň ikiňiz şeýle bir ketir gaharjaň, huzy temim ulumsumy kaňyz diýädim. Özüňe de aruluk pul goýmaly ekeninde. Maňa öz aýlygym ýetdi. Oňy beren pulunyň bir bölegi sen bolmalygydyň. Bilýän, ýöne men oňa zar däl. Hoş galyň. Allah ýarıňyz bolsun. Senem taňry öz penatyny aman sakladym. Teresene hana, holotok şankar kimidinki bolar. Botaw kiminki bolar? Rajanki. Botaw bolsa gaýnynyminki. Bu kiminki? Ol senki bolar. केसरिया पालम आवोनी पधारोनी मारे देश रे पधारोनी मारे केसरिया पालम आवोनी पधारोनी मारे देश Biz hanawda sizin adyňyz ýok. Men özüm moňa geň alýan. Men agam beýle ýeňil kelle däldir jenap. Men size inni kaýda tölerin. Siz maňa anan ýaňyzmy? Oğunun yan. Yer näme? Bari ýok bir minit. Bolya. Ine alın.
Alo. Men Mira. Shankar seni bilen gurlaşıp bolmadymı ka? Amir. Kim vurluyor? Hava. Himmedat yer ve yer. Aydı verin. Şeyle mi? Tutsuk edilipdir. Ol adam öldürmekde ayıplanılıyor. Ol cezasını çekmeli olur deydiler. Biz akbar bilen guruluşmeli mükek diyen. Biz näme sekkar, bize maslahat verin. Hudaý diň, neçide var Hudaý yol paylan. Gayrat edin. Hudaý kömek etsin size. Etjek zadyň ýok. Boljagy işdir da. Siz Amerikan kakasy-my? Hawa. Men Natarayan, men delden daşary işler ministrliginden geldim. Näde size kömek edip boljakdygyny biziň özümizden bilen bol. Bize Amiryň hem de oň bilen bile ýaşaýan Şankaryň söwüşünligi mälim. Şankar jagyň ýokurky gatyndan aşak gaçypdyr. Onu Amiryň itip ýykan bolmagy mümkin. Amir bana Shankara kırnattığında ýadydy. Olar gatgoň şädiler. Dogry aýdýaňyz. On goňşarym şey diýýärler. Onda hemmes düşnükli, bu tötenlikde bolandatdyr. Bizim şeýle pikir edýär. Men Amir bilen gurlaşdym. Olam tötenlikde boldy diýär. Biz onu boşadyp bilerse şeýlemi? Haýyş edýän, on günäkär dälini polisiýa barbaýdaýyn. Bir beýle bir anfady işdäl. Bizde bir şaý adam ýok. Biz diňe Amiryň söýlerine dayanmaly bolýar.
Amir yüksol işleyen eken. Şoň üçinem ol boşadylmagy münasip dämi? Hanım, umumana bular ýaly habartyda yerli polisiýa ýetirmeli ýöne, men muň üçin ýörüti özüm geldim. Aladaň üçin sag bolun. Men Amirle gürleşip bilermi? Aýsaňyz lan gürleşip bilermi? Biz onu şu wagt nirde saklanýanyny bilem, we gadetin karary 2 aýdan ýerine ýetirler. 2 aýdan. 2 aýdan? Gulagasyn, men siziň umytdan düşmäňizi islämok. Bir çykaly habar. Saudyň kanunyna laýyklykda pida bolanyň aýaly jenaýetkär bagşlasa ol boşadylýar. Şankaryň aýaldyňe ene şoňa gol çekmeli. Bu onun günäti geçmek hakyna gaýşnama. Şonu Amir halas bolar. Hudaýa şükür. Biz bu resmi namalar derrew oňaý bereriz. Ýöne bir kynçylyk bar da, biz oň nirde ýaşaýanyny bilemdik. Shankar Rajasthanly eken. Ýöne onuň şahsiýet namasyny naqsaly näde dogry eken. Biz agtaş işlerini geçirýär, muňa wagt gerek. Biziň wekilhanamyz bilen Saudyň wekilhanasy gepleşger geçirýär. Men düşünemokly, siz köp wagt gerek bolýar diýäňizmi? Siz kada kanur biziň gowulýaňyzda Amir halas etmeň bir alazy bardyr. Biziň işgärlenme Şankaryň aýalyny ýaşaýanyny zanet gözleýärler. Ol nirede bolsa bir ýerde bardyr. Biz oň diňe gol gerek. Şeýlämi? कहाँ चली? Sen nire barýan? Şol aýaly gözlemäge. Sen onu näde tapjak? Özümem bilemok. Men diňe oň Rajastanda ýaşaýany bilýän. Sen o ýere näde barjak bolýan? Bilmedim. Sen gitmegi ýüregiňe düksin bolen, bizden bir zat gidilýän öýdýän. Ol maňa kömek eder. Men bar bilýänim şu. Men gadyrdanım, bir hemişe ona bil baglap bilmerse. Şoň üçinem onu gözlemäge özüm gidýän. Ýöne sen onu näde tapjak? Men Amir bilen Şankaryň bile düşen turaty bar. Rajasthan gat ul şäherdir. Sen gap-gap aýlanyp berjekmi? He? Men gol goşuryp oturup bilemok. Yer bolýa. Sen başga bilen zadyň barmy? Sen onu edir şu wagt gitjek bolýarmy? Şeýlem oýdum. Hawa. Sen kime migdap özden boldun ka? Hayran alaýmaly. Amirem şey diýýärdi. Ýolus ulaglarynyň bardy buna ýem gidendir. Sen ertirçeni garaşyp bilen okmy? Men garaşyp oturmaga kararym ýetenok. Bizden başga Amire kömek etjek adam ýok. Men Şankaryň aýalyna haýyşnama gol çekdirmän gelmen. Ýör onu gideli. Ýör. Bolsana yüklü. Salam ben dağırma oraya. Günniň haýyrly. Bahu sahu. Ýagdaýlaryňyz gowmy? Hudaýa şükür. Gowdur yer ödüňiz nähili? Atowa we sahu aga. Hani bu kim? Kimmi? Bu zenan kim? Lenet bi. Görsene muny. Bu şol kizicik gyrmy? Menin olalım. Binda. Men urtaňa haýşym bar. Elbette. Ýön ilkin nahar ýeli. Ýör gidip netiw edenden goýun etinen ýeli. Hani yer bakalım. Yer. Joy iştäli. Özüm bilýäne. Bahu sahu. Hawa, ol akly ýetgäne men diýe. Bir işi şonun aşa bitirip biljek adam ýok. Hawa.
Mandan rek yekön gitmeli bolsun. Meni ne şulatlar eltmeli. Köp sağ bolun. Taňry ýalkasyn. Bile ýalkasyn gyýdym. Hudaý ýol berse sen şankaryň gelini taparsyň. Men onu hukman taparyn. Şeýle bolsunna. Allah ýaryn gyýdym. İşiň şowry bolsun. Hoş galyň. Bizim otlu çöpümüz oturdu. Ejesi, ona pul versene. Mende pul ýok. Bizden ämini bir teňe de ýokmy? Bolmasa men satyja indi kaýda tölersiýeýin. Ýok, gerek gel. Haýyş etme. Men oglum bulary ýalzady hiç wagt ýol bermedi. Owa hiç wagt. On iýeren pulundan özüňe sowolga bolsun diýip ýerine bermedik bolsak, beýdip kösenip oturmadyk. Men biligi çıkanım. Görünüp dur. Girin şu yerden. Egerde men siziň näme görýänini aýtsam, men galyp bilermi? Men size töler ýal pulum ýok. Ýöne siz naharyňyzy paýlaşyp bilerdiňiz da. Yer bolýa. Aýdy berim. Şeýle. Şu wagt siz gözlegde siz kimdir birini gözleýäňiz. Her bir adam hemişe kimdir diýerini gözleýär. Siziň gözleýäniňiz bir aýal bolmaly. Hawa. Dowam ediberim. Siz daş yerden gelipsiňiz. Öýüňizden gaty ýadow. Siziň aladaňyz ýetek. Siz nähildir bir ulaw bilen gelipsiňiz. Ol yük taşıyan ulaw bolmaly. Köp bolun. Men geljegim nähili? Biraz garaşyň. Siz men yük taşıyan ulawdan düşeni görüpsiňiz. Şeýlemi? Adamlar şeýdip ağlamak size hemişe başar diýämi? Kiýa wagtlar. Umumana men artist. Kim? Artist, biz toparmaz bilen daş keşimede ýütgedip ondan onu göçüp düşünýärmi? Hemmem adamlar ağlaýan dogry. Yok. Biz adamlaryň göwüne çýar. Ýöne sen muny mud edýän näldine? Sen diýäňiz näme hanym? Men ýaly artist siz hiç ýerden tapmarsyňyz. Men istenik adam keşimine girip bilýän. Ananmasaňyz barlap göreýin. Daýlajan meni ýyl gün gaty görýär. Sandi bolsam maňa durmuşa çykarnyp berdi. Indi men hiç wagt ölmem. Jenap, maňa gulak asyň. Ol edil şu wagt ejeme dil ýetirdi. Bilen barsy şo boş söz. Siziň aly heretleňiz. Gahar gadawyna atlanyp yumrumy diýemde, men öňümde durup biljek adam ýokdur. Biziň bedenimizde 206-dan gowrak sünk bar. Olar döwjek bolamyzda bidatlar hakda pikir edýärmi näme? Daşarda ýagyş ýagýa, söýgülim gelmedi diýip men göz ýaş edýän. Maňa bir seretsene, ýanyma bir gelecek gelsene. Ýanyma bir gelecek gelsene. Bir gelecek gelsene. Bestir sana telpek koyan. Sen öktar artist ekenini. Sağ olun, köp sağ olun, hoş galın. Yine de birinin başını gözünü aylamağı içe koyanı. Naharını üçüt köp sağ olun. Huda yol verse yine de görüşer.
Men yan torvam hani. Ey Huday. Başla olayım. Meni uklayıp durun. Häzir bu zatları yığınlaştırarın. Otur. Darabirin kakası gelinne menem teň günüňe düşüpdim. Şonne menem özüme yer jaý tapman, ahyrdaman inen ýaly bolupdy. Oğlum men bile kesek ayal bilen gürleşýän ýaly gürleşýärdi. Siz näme üçin maňa beýle rehimsiz aradyňyz ineti? Men gaban ýadym gaýdym. Hiç wagt bakly bolmandym. Şankar keňiň biri ýerinde bolan söýgüýüňdi görüp bilmeýän ýalakdym. Yen ağlaymar zat. Ayallar hemişe bir-birine görüplik edýärler. Biz şeýle bolsak erkeklerde näme tama etsek, meni başlaýdy. Biz birinci gerek içimizde öküştük enesi. Şu at Şankar yanımızda bolsady. Maňa başga hiç zat gerek däl. Hemmemiz oňdary düşünäýgýdym. Näme üçin emmekşi meni günäkärleýär? Men hiç bir günäm ýok. Men bilýän. Bilýän gyýdym. Öňüňizde nätanşy adamlar görmek kyn düşýändir. Zatlaň barsy şeýler duýdansyz boldy. Ýene bir näçe günden men öz mülkümdi ýygyna gaýtaryp alyp bilýärdim. Ýöne Şankar aradan çykdy. Şoň men bardadım ýitirdim Jenap Chopra, oğlumy, mülkümi, awraýmy. Bardyny ýitirdim. Näçekde.
Men size mülküňizde mihmanhana açyň diýip telimge de gaýtdyma. Eýsem öz awraýyň satyp bolýarmy? Men öz mülkümi sana wagtlan çevirmäge mesul bolýan ýöne bir gün men ony diýdine gaýtaryp alaryn. वापस ले Alar. भगवान Hudaýyň emri bilen goý şeýle bolsunna. अब आगे Men gitmeli. मैं चलता हूँ Hoş galyň. Yok, ma kömek gerek däl. Sen bir ýere birinji gezek gelen ýaly. Gezekler üçin bir ýerleriň hoply bolmagy mümkindir. Himme zat yer ber. Sag bolun. अब्दुल भाई Ýaryk gelen olsaň sen bizden sapmarsaň. Sen näme üçin polisiýa jaýynyň gaçyp gitdiň? अच्छा हुआ On tapanyň üçin sag bolun. काफी Men onu gözläp ýördüm. झोलापुर Ol Jalapurun polisiýasyndan gaçyp gitdi. Jalapurun polisiýasy bir ýerden 20 kilometr uzaklykda. Bu zamanyň gyýlyr gaty ýeter-de. आजकल लड़कियां भी तो Ha? तेज हो गई है इतने से Polisiýa işgär üçin sen gaty ýaş görnäň. नहीं सब Nerede gurlaşar? Şu yerde mi ya da polisiýa bölüminde? नहीं सर Adara galmaň jönäp. फूट ले Şu yerden owurry bolun. Ýoksa ikiňden 5 ýyllyk ýygynadaryn. इसकी जीप तो कहीं Ony नहीं hiç wagt görmänmi men? Amir sen adamyň मेरा पति है Hawa. और तुम innem sen onu gözleýän, şeýlemi? Şo resmi namalar günäsiniň geçilmegi hakynda kaşnamamy? Sen onu okudunmy? कोई Oň başyna iş düşdümi? तो साफ On näme de günäkärleýärler? Näme?
Eger aýtsam belki men sana kömek edip bilerim. Zadım alıp kaçıp giden oğra men ne edip ınam edeyin. Men ogry ýöne men hiç ýere gaçyp gidemok. Men sana bar zady gaýtaryp berdim ha. Men ýalňyşypdyryn, sen men bagyşla. Men sana onu gözlemeye kömek etjek boldum. Sen näme üçin etdiň muny? Sebäbi şu wagt işdi. Sen bolsa bu ýerde ýeködüň sana kyn düşýär. Men bolsa bu şähere belet. Men sana gerek, düşünýärmi? Men sana gerek. Oğryň maňa ýüregi awadymy? Oňardaňdan bir-biriňe kömek etmeli. Düşünýärmi? Gasy dogry aýdýaň. Sen nerden pul tapdyň? Üstümden uljak bolýarmy? Bolýa men razy. Ine munyň başga gurrun. Sen ne suratdan başga näme bar? Bir zatlar bardyr ha. और भी तो कुछ होगा ना। Hay sakmak ýeke suratdan adam öldürmäge çykýar. Ha? Hay sakmak. Men. Diňe surat diýene. Ine şonyň bilen gapy aýlanyp 20 ýyldan Shankar atly ýigidin ýaşan ýerini tapar. Awwa. Tapar. O, bu näme? ये क्या है? Muny hälen görmeýişim diýene. Diýwarda asly duran suraty seretsene. लहू Olaryň düşen ýer maňa tanış ýaly. इस दीवार Hani ýardyma saljak bolayyn. जानी पहचानी जगह Awwa. पर ठीक से दिखाई नहीं। Ýardyma saljak bolayyn. चलो Hani ýermeň bilen? देखिए Gulasyň. ये आदमी Yine şu adam salygy dönmekden boyun açyrýar. Bize onu tutmağa kömek etmek hemme kişiň borcudur. Ebe bol diňe bir Allah'ın ol bütün döwlete ziyan ýetirýär. और Maňa şu surat ulaldyp berin. इसका एक Biz onu hemme ýerde asarys. इसकी फोटो Düşündiňizmi? लगा देंगे। Näet bir surat hemmerden atjak bolýar. Belki onu köpeldir. स्मारक Siz dogry aýdýaňyz jenap. Sallygy kullugyny kömegi üçin size gaty minnetdarçylyk aýtsam, बल्कि मैं size bütün döwletimiz minnetdar bolar. Ine suratyň यहाँ şu ýerini ulaltsaňyzam bolar ine. Ine baş üstüne. बढ़िया Gaty gowy. इसके पैसे Size hökman tölerler salgyt kullugynyň baş müdirini baraýyn. Ine şu haty görkezimde haberliň sin iwert diýen, haýyş edýän şunu alyň. Sag bolun, men ýalňyşmandaryn. Bu Japur. Ýörgideli. मेरा शख्स O, bu Japur maňynanay. जोधपुर Men seni o ýere elteýin. Ýörgideli. अरे बाबा Haýyş edýän ýörgideli. Yarım saata durulga yeter. Yarım saatin uluğa garaşar. अभी आता Yarım saatte barmaly ýerimde yeter. Soň bolsa biraz ýöremeli. Hemme zat gülýär bolar. Düşündiňmi? Hemme zat gülýär bolar. Ýör, gitdik. Ýöräli. Galma ýerimden. Indi näme? Şu suratyň düşürilen ýerine etmelimi? यानी Näme? अरे सुनो Renat, maňa gulak. Dur. Yer pissesi. Inden leýlek bu biziň iýmitimiz bolar. Hanol,
Hani? Kudak. Nire değil hulu yaka. Nire değil ne? Biz 1 mil yol geçtik. Sen o zaman hiç tat iyidiren ok. Sen şu duran yerinden öýedim aşağı oklama men taýyn. Men şeýle bir ýadadım. Bu şu yer bolmaly. अब क्या करें? Inni näme der? इसका क्या? Bu nämekden bolýar? Biz aylanjak yerimiz öýde aramyzda deň Näme? paýlaşar. Müň sany öými? Dur. Bolanny näme? Olan hemmesini aýlanyp bomy näme? Men Rajastanyň hemme öýüne aýlanyp çykmaga taýyn. Olar näçe bolsa da maňa tapawdy ýok. Olar bu ýerde hakykatan ýaşaýamka? Onu hökman bilers. Ey Hudaý, dursan entek. सरासर Bu boljaklat dele. शायद Ýene biz onu hökman taparys. Hökman. Bize sizin kömeğiniz gerek. Yalançı. Pul formadan bolýar. मेरा भरोसा O meni Allah gitti. Olina ýygyna geldi ahry. Olar araşgyrlaryň maşgalasynyň bolmak ihmal. Ulak fırgaty, gully ýapynjaty, boýnuna kıvınzırjygy, eşgen solaryň koy. O edi şolan. Cenab Jill Rajastanyň taryhynyň okuýat diýip men sana aýtdym ha, inne ol diň çalyşdy. Senin bu zatlar soraýanmamy? Ýok. इसके आगे Men başga hiç tada aýdyp biljekkä. Ýöne olar Cenab Jill. मास्टर जी Cenab Jill. näme? Olar adamlaryň maşgalasynyň bulaýmadym. Bolly. Meni gurlemen, bolly. Owa. Olar şol maşgaladan bolmagy mümkin. तुम्हें काम करना Olar bir ýerden 15 kilometr uzaklykda ýaşaýarlar. 11-nji ýoldan barmaly. Şo ýerde Sarabah hawa serleşýär. Şo ýere git, belki sen onu şo ýerden taparsyň. Sağ olun. Köp sağ olun. धन्यवाद Sağ olun Cenab Jill. Saklanın. Şu gün akşam şu dermanı içeyin, ol hayır eder. Bana nanayın. İyi şimdi soğulu olsun, sağ olun. जी Owa. Aysanız lan bu Shankar Singh'leň öýümi? Owa. Men adamym hemem Shankar dost bolupdyrlar. Gelin girin. अच्छा Bir görmäge gelenin gowdat. Duyman urkan betbatlyk golaýada. Yürek yaralarymız biter ýal bolmady. Bu zatlar size ağır düşenler. Hasam Shankar'ın gelinine. Ol berdimke. Owa, mire öýçelere seret berenler. Sizin adamyňyz Shankar nerden tanýaka? Amir bilen Shankar Saud'de bir yerde yaşapdyrlar. उसके Bir ýerde diýdiňmi? क्या हुआ Ha, şo diýsene. Owa, ýöne o günäkär del. Bu tütenden olan zat.
Tütenden. Sen bu yere gelmänini het edip bildiň. O biziň ömrümizi kületdi. Yok bey diýmän size nähili kynlygyna men düşünýän. Şu yerden orra bol. Şankarın gelini bile gürleşetim gelýär. Haramzady. Dilini sakla. Kulak asam. Sizin maňa gaharlanmaga hakyňyz bar. Ýöne biz adam ýaly düşünjüp bilerse, men hökman mirany görmeli. Men moňa ýol bermen. Sizden haýyş edýän men diňläýin. Men mire bile gürleşmeli. Gözüme görme git şu yerden. Mira hiç tadı etmegin. क्या हुआ? Burada daýsana. अरे कुछ तो करो। Haýyşdyn, burada daýsana. Oňla gürleşmeň başga bir ýoluny tapmaly. Oňla gürleşip billigim bu hakda saňa hökman aýdaryn. Biz şu ýerde garaşarsa, oň öýünden haçan çykýanyny bilersiz. Sen biz diýäni kim? Sen hemem men. Sen hem de men. Alan durmuşynyň erkeklerin kä garanda has agyrdygyny düşündüm. Inne bolsa bärik bak da maňa aýt. Sen bilen zadyň barmy? Mira öýünden günne bir ýere çykýar. Ibadatxana gidenine. Maňa kömek et. Haýyş edýän maňa kömek et. Sen kim? Tanamadym. Men daş yerden geldim. Bolya. Yür gideli. Yür. Otur hani. Inne bolsa maňa aýtsana. Sen näme üçin ýüzüň salyk? Men mire gelneje. Sen ýene de mektepden alynmy? Bu kim ay? Bar gitdi der suw getir. Bolya. Sen nereden geldin? Japurdan. Daş yerden gelipdin. Ol Demirgalyktamy? Hawa. Mire gelneje? Al suw iç. Bar indi git, bar. İki çak gürleşesiniz gelýärmi da şey diýdi aýday. Bolya annemen giderin. Sen ýaşaýan ýeriň owadanmy? Hawa. O ýerem sizinki ýaly owadan, ýöne o ýer bu ýerlere meňdäň ok. Bular ýaly owadan ýer hiç ýerde ýokdur. Howamy da müýtgeşik, gurok hemem ysy. Hawa. Sen bu ýerlerde näme gözleýän? Men adamym Amir. O seni goýup gitdimi?
Hawa. Sen onu şiirlerden taparın öýdýäňmi? Sen kömek etseň taparyn. Sen men başga bir ýerde ok dämi? Sen adamyň bu ýere gadan jetmäge geldimi? Onna ol täze kerhana salynýan ýerde bolmaly. O ýerde her ýerden gelen adamlar bar diýerler. Jenap Chopra bilen gepleşediň gelýärmi? Gepleşediň gelýärmi şoň bilen? Chopra diýdiňmi? Owa, ol täze kerhanany urýar. Sen adamyň şu ýere gelenini nerden bilýän? Owada şey diýdiler. Şoň üçin teň ýaşaýan ýerine geldim. Öýüňizdekiler meni kowdular. Diýmek bolar şoň saňa gaýgyrypdyrlar da. Men bolsa bize ýene bir dilekçi gelendir öýtdim. Şey diýteňem boljak. Bolýa men kömek etjek bolaýyn ýöne, Jenap Chopra şu wagt berde ýok. Ol ýene bir näçe günden geler. Bolýa men garaşaryn. Men ýene de suw getirdim. Başga näme deýin? Tas ýadymdan çykan eken. Men häzir gelerin. Lila, Edidim men gürrüň edip oturşyma unda aýtdyryn. Sen muny hemişe diýäňe. Hemişe? Elbette beýle däl. Kama gani. Ýok beýdimel däl, gani kama. Gani kama. Sen ama adamyň gitdimi? Lila. Ziýany ýok sonra der. Onna senden bu ağacın şakasyna bir bölecik mata daňmaly. Şonna ola ýüzüne geler. Şeýsem men ýüregim rahatlyk tapan ýaly bolýa. Men sana Amir'in turatyny görkedesim gelýär. Ertir şu ýere gelersiňmi? Howa elbette menden şu ýere gelýän. Başga wagt öýdülüm çykamak. Hoş galyň. Ýören gideli. Sen gaty kän gurlaýan. Sen oňa çynyň aýtmaly ekenin. Çynyň aýtmak hakda sen bir gurlemesene. Sen näme üçin hemişe maňa iýenip ýördiň? Men ömrümde birinji gedek gorkdum. Birden ol kömek etmekden ýüzlenirse näme? Endi näme iş etmekçi? Bilemok. Entek görüberýäs. Men oň bilen jora bolaryn. Oň ynamna girerin. Soň bolsa oňa himmet adaýdaryn. Diýmeginde geregim ýok da. Ertir sen öýde işiňden bolarsyň. Men olsa taňa öýde garaşaryn. Gatygowy. Derýa öz akymyny ýitkedýär. Bu baryp ýatan adalatsyzlyk. Aýallar üçin bu sözde uly many bar. Aýallar hemmäň bir erkek kişiniň hakyndan çyksaňyz gerek. Açanam bolsa bir wagt şey derse. Maňa ýöňünden doýdurgyn. Men teň tarapyňda ahry. Men muny ýadymda saklaryn. कैसी हो? Ya daylan oğumy? Hawa gowy. मैं अभी आई. Men häzir gelerin. Salam aleyküm. Salam. Aleykümselam dep jogap bermeli. Aleykümselam. Şey mektebe gatnaýanmy? Hawa, aýtsam tokaýan. Ýaşynji. ये ले. Turanymy al. Bu Amir. Sana näme gerek? Meňem diňläsim bile belki de bir zatlar öwrenirn. Öwrenisiň gelýänmede gowy mektebe gatna. Ýeri bolýar da oturumda gıýbat etdilerin. O sen jigiňmi? Ýok, Shankar onu bir ýerden tapypdyr. Tapypdyr diýäňmi? Hawa guýulaň birinden. O gyýz bolan soň onu guýaklan bolaýmasalar. बेटियों Bu yerlerde gıýdylan arzusi ýok. Gyýz bolandan oglan bolanyny gowurlýar. हमारे यहाँ जो Hyzmatkarlaň biri onu gyýylyk alypdyr, ýöne Shankar bolmadyk bolsa, लेकिन शंकर ना होता तो
Sen yüreğin isyanır. Onu yatlamda yüreğim avaya. Meňem Amerikaty göresim gelýär. Bizim yatlamalamaız meňdeş däl. Sen integam Amir bilen görüşerin diýen umyd edýäň. Bağışla men beýdimellälim. Bu gaty uly betwatlyk, men diýen zatlama üns berme. Meni bağışla. Sen gaty gowel Mira. O beyler gowan däl, men ýemnäçe onlar köke tüýji ýemmek. Onlar bir hemişe tüýji datlary ýedik. Innar pulumyz ýok diýär. Leyla. Tüýji köken menem gowurýan. Han berken, men taňa şuň tüýji köke beren. Ýok, biz gidip bilmez. Näme üçin? Maňa gitmek gadagan tüýji köke ýemek üçin kimden ruhsat soramaly? Mumana men käwatlar bizim üçin gorkudan başga päsgelçilik ýok. Hemişe itlerini edip bolanoga. Näme üçin etmelilämişin? Sebäbi beýsen bir özüň bildiň bolýar. Itlerin kanagatlanyrmazlyk ziýan. Öz ýüregiňi diňle şoňa anan. Şeýsek durmuşyň ütkäp başlar. Öňünde päsgelçilik çykanyny gözüň ýump bökmek gerek. Ana şonu sen ýeňersiň. Ýokman ýeňersiň. Birden başlarman ýeňleýtiň näme? Çynyň bilen ýapyşsaň başarmajak dadyň ýokdur. Menem ýokdym. Görýänmi? Bu amsa dahyry. Yürünü gideli. Doğrudanım kıyın näl ýaly? जब से बस देखा तुमको यारा तुमसे कोई अच्छा है ना तुमसे कोई प्यारा यूं नजरे ना फेरो तुम मेरे हो मेरे तुम कह दिया यू आर माय सोनिया क्या बात sana ne molle? आज Şu insan karın doğulan onu. Onun hem için sen yüzün salık. मैं वहाँ Men köçede tant ettim. गली में नाच रही थी। Inte kurda ona ikayem geçenok. Bilmedim de. Bana bir daha da bolya.
पता नहीं क्या हो गया Bilmedim. मुझे Sana hiç tadım olanok. Mira, bana seret. Sen beytmelelim diyecek olayağımı. Men tans ettim. मैं खुश Hava tans edende ne mi? मैं उसे Men onu yadımdan çıkarıp bilemek Zeynat. Sana yadından çıkardın diyen nami. Sen özünü adacığım orada bağıtlı duyuptun bu bolyan zat. विधवा सो Dulu alan ayal gama vatmalı. नाश्ता Olur tan deden oklar. Sen iyilin gurrunu dinlemedi, öz yüreğin neme diyen orta, şoň bilen bol. Adamlar dulu alan ayal öz bet batlığını yadından çıkarmalı, dällip ýalňyşýarlar. Beýten yürek yarası bitmäge derek öňküsünden beter ejir çeker. Ol hemişe ýat eşiginde bolmalmışyn, öýden çykman, hiç kim bilen gatnaşman oturmalmışyn. Erkek kişiler bolsa beýle däl, olaň ikinji edek ölenmäge haky bar. तुम्हारे İyle akıl vermek kıyın iş däl. Sen ýalňyşýan, maňa da aňsat düşenok. Men durmuşda kän kynçylyk gördüm. Men olar bilen görüşmegi, öz-özümi gorumagy öğrendim. Ulagas, menim ödüň ýaly ayal. Ýöne men senden tapawutlykda kynuna düşemdi, ondan çykalga tapjak bolýan. Beýdip takdyry ten berip oturmak bolmada. Ýaşaýyş dowam edýär. Sen öz geljegiň üçin özüň görüşmeli, sebäbi sen durmuşyň. Sen öz isleýişiň ýaly ýaşamaga hakyň bar. Inne bolsa gel ikimiz şankaryň dowlanyny belläli. O nämen gowurýardy? Ketirlik etmesene, men sen joraňa. Men sana diýen, men gaharym gelmek akmal. Ketirlik etme, ýür gideli. Mira, sen men dinleýänmi? Mira, onu maňa sen aýt. Ýür gideli. तुम लोग डाकुओं के भेष में जाओगे और मैं पुलिस वाला। मुझे तुम्हारे प्यार पर पक्का है और हमेशा रहेगा लंबे जुदाई सारे दिनों दा डाकू लोग गए मुझे यहाँ से ले चलो प्लीज तो किशन की बात अब हम वहाँ Inne bas o ýere gideli. Nere? चलो ना Gelleri? तुम्हें देर Sen giýjak almarsyňmy? अपनी Korkup जिंदगी ýaşamaly, sen özüň aýtdyň. अपने हर फैसले को अपनाना सीखो सुनो Kulak asın. हमें दौड़े Bizim düýä minip aýlanasymyz gelýär. Siz 20 rupiýa tölemeli. Sizin aklyňyz ýerindemi? 10 रुपए 10 mi? Siz täze geldiňizmi? Beýseňiz sizi hemme kişi ağlar ýörür. 50 50 rupiýadan az almaň. Siz men ilkinji müşterilerim. Siz aýdyşyňyz ýar bolar. 50 diýseňiz goý 50 rupiýa bolsun. Gelin, Men bir oturun. adacık nohut getirin de berde garaş. Sen bu ýere nädip düşdüň? Hemme de bilecek bolup durma. Sen näme üçin geldiň? Öýde edere iş ýok. Sen ona haşan barada aýtjak. Basmaýdar. Ona şu wagtyň özüni aýtmadan men giderim. Hoşgal. ठीक है ठीक Yer bolýa men galýan. Eger sen şonu isleýän bolsaň, ýöne uzak wagtlyk däldir. Sen ýene de eşigiňi ütgedipsiň. Sen näme düýä diýen getirip bilýänmi? Dur yerinde dur. Mağulas, olan aylanası gelýär. Odur gowa adamlar. Olan gitmeýän mahmal. Meni beýdip biýawra etme. Olar 50 rupiýa төлediler. Düşünýän 50 rupiýa.
Düýe turjagam bolanokmy? Ol pikirlenmeye gowur ya. Yine bir kiminti garaşyn. Olar gitjek bolýarlar. Owa gitjek bolýarlar. Bol. Gitjek bolýarlar, bolýarlar. Bolly bestir. Tur ýeriňden. Gowdagyny. Onu näme? Ýörüm, gidelim. Bol gidelim. Gittik. Ýör. Ha bereken. Edilen jedip hediletdim. Maňa ýolloş bolanyň gowwalaydy. Şankar kenarda turup günüň ýaşaşyny hinnama gowur ýedi. Gün batyp aýda gonna o maňa şey diýerdi. Mira, haçanam morda bir wagt ikimiz düýä menip aýyň üstüne aýlanarys. O ýerde diňe sen hemem men bolaryn. Şu çölleki çägäni ölçäp bolmaýşy ýaly ikimiziň aramyzdaky süýgünem hiç tatlyny ölçäp bolmaz. O maňa sen hiç wagt ýat eşigine gimersiň diýerdi. Aýallar ýat eşigine gezmeli bolsa, erkek kişiler hem şolar ýaly bir synadan geçmeli diýerdi. Menem bir zat aýtsam bolýarmy? Näme? Erkek kişileri sinap görmeli ýaňyz bolýyn. Siz selle geyip gördüňizmi? Size bir zat aýdatym gelýär. Siz ýokdy artist däl ýaly. Siz ağlamağa gaty ýokdy däl ekeniňiz. Men siz görenimden bar zada düşündim. मीडियम वेव 1168 किलोहर्ट्ज़ पर। अब सुनिए फिल्म बंटी और बबली का ये गीत। गायक हैं आलिशा चौहान, गीतकार गुलजार और संगीत दिया है Ruko, saklanyň. Näme? Näme boldy? Düýäni çökerim. Nädip? Ozar aşağı koyverin de zediň. Şeyle mi? Çok aşağı diyor. Çök. Men sana çök diýen. Bolsana bol. Çökäýde. O çökdi. Gör ne ahil gowy. Çökdi. Ýür gideli, ýür. Sen nire? Menem barsam bolýarmy? मेरा चैन वैन सब उजड़ा, जालिम नजर हटा ले। Men hem tans edesim gelýär. सब उजड़ा, जालिम नजर हटा ले। बर्बाद हो रहे हैं जी, बर्बाद हो रहे हैं जी तेरे अपने शहर वाले। मेरा चैन वैन सब उजड़ा, जालिम नजर हटा ले। बर्बाद हो रहे हैं जी तेरे अपने शहर वाले। हाँ, मेरी अंगड़ाई न टूटे तू आजा, मेरी अंगड़ाई न टूटे तू आजा। कजरा रे तेरे कारे कारे नैना। कजरा रे तेरे कारे कारे नैना। ओ कजरा रे तेरे कारे कारे नैना। कजरा रे तेरे कारे कारे नैना। हो मेरे नैना जुड़वा नैना। कजरा रे तेरे कारे कारे। Aýlanyp hediletdik şeýlemi? Hawa, ýöne biz gat köpeglenip saňa käýmekler rahmal. Din aýdymlar diňledim diýerin. Adam sana we palaýal şeýdermi diýsene. Adamym agyr güne düşenem bolsa men dostum bilen tant edip ýörün. Sen näme isleýän bilýän? और उसे Öz maksadyny ýetmek üçin sen hemme zat etmäge taýyn. Bu beýler aňsa adam däl. Men Miran çynlanam haladym. Men oňa çylmaý diýip bilmeýänim üçin gaty gynanýan, onu allap ýören ýaly bolýan men.
Sen mi? Diyeceğim bir wagt sizi bir rahat ederim üçün bağışlawırym. Ziyanı yok, gel giyiri ver. Yok, men sizden bir zat haýyş etjek bolýan. Men joram adamsyny gözleýär. On sizin kärhanaňyzda işleýän bolmagy mahmal, siz muny bilip bilmersiňizmi? Men sizden haýyş edýän. Bolýar, men biljek bolarym. Taňry elkasyn. Sen nerede boldun? Alad etme. Maňa hiç tat bolasy ýok. Men öýder adam öýdüm ederim. Näme sebäpli beli terhoş boldun? Batyrlanmak üçin. Men taňa bir wajyp zat aýtmaly. Näme aýtjak? Men sen söýýän. Bolusy zat gürlemegi betet akmak. Gowy agşam nahar edineli. Durantek. Men muň ýaly jogap taýinlärdim. Ýok, sen bey diýip bilmersiň. Bey diýip bilmersiň. Men isleýän zadım diýip bilerim. O dogry aýdýaň. Men saňa ýene bir zat aýtmaly. Men sen durmuşa çykanyny hemde adamyň gowwarýanyny bilýän. Men onu fiýlaýan. Maňa senden hiç zat gerek däl. Men ýöne içimi dökesim geldi. Men senden köp zady öwrendim. Meselem, öz duýgularyň hakda aýtmagy. Sağ ol. Men ýöne öz duýgularyň hakda aýdasym geldi. Men sen gowwarýan. Men sen gowwarýan. Sağ ol. Inni iyi çäýelimi? Bir min garaş. Men sana ýene bir wajyp zat aýtmaly. Zeynat, men sen geçen akşam men bolusy zatlar gürläýdim. Hawa ýöne men gatyryp duramak. Men gitmeli boljak Zeynat. Bilýän, bu hakda sen geçen akşam aýtdyň. Men haçan ýerime geljem belli däl. Bilýän. Sen maňa eden kömegiňi başga hiç kim edip bilmezdi. Men sen kötenip ýörüşiňe dözmedim. Ýöne men seni goýup gidesim gelen ok. Men seni goýasym gelen ok. Men gadyrlar tisdim. Men seni göresim geler. Inniden meýlek men öz başymy özüm çarajak bolarym. Amirin inatatna jaň etdi, men ýagdaýlamyň gowdugyny aýtdy. Ine de bu olaň telefon belgisi. Bolýar, men jaňa derin. Bolýar. Ýöňe gowuja teretdim. مجدت يا فقد فنا ربا التسبات النجرة كفا ورجرة Hey sürücü, yöre ver. प्यार करती है सटे तवो मरती है बस जी मैं आ गया बस जी चाचा जी मैं आ गया चाचा जी बोला के गुड बाय
Men şu yerde özüm gowy duýýan. Gadymy jaýlar meni özüne çeker. Men yarama dost etmesen gowy bolardy. Siz maňa ters düşünüňiz öýdýän. Men siziň bilen bu jaýakda gürleşmäge geldim. Men garyp düşýänim bolsam bu jaýsaň hiç wagt kirene ýaşmaga bermen. Bu jaýyň soňy boş dur ahry. Gulasyn, men bu ýere gelenme eýen bir näçe ay boldy. Şunumy aýtsam men ýüregim ösýär. Siz maňa düşünýäňizler jenap. Gepim gysgasy maňa mira gerek. Owa. O bir ýerde ýaşar, emde men bagtlydyr. Onu derek men jaý üçin size 300 000 rupiýa tölärim. Maňa çynyňyzy aýdaýyn jenap, o size näme gerek? Siz onu gyrnak gelip taklaýaňyz agry. Bu zatlar diňe kärhana bolup gutarýança bolar. Bir näçe aýdan siz jaýyňyzam, geliniňizem ýygyny alarsyňyz. Mira ýaş hem owdan. Bu jaý bolsa, bu jaý bolsa köýne hem gelişiksiz. Onu abatlamak gerek. Garaz serenjam bermek gerek de. Her zadyň öz bahasy bar. Men ılalaşyp baglaşmagy başarýan adamlarga görýän. Yer bolýar, men size 5000 rupiýa tölemäge taýyn. Zeynat. Tursana, tur. Tur Zeynat. Meni ýeke goýup gitmejekdiňi bilýärdim. Biz howlukmaly. Zeynat magulas. Men Amir'in enatası bilen gürleşdim. Olar seni eýen bir näçe günde gözläp ýördir. Amir'e jera beriljek güni eýen bellenipdir. Näme? Oňa ýene 2 günden jera berilýär. Kapurna trayan sana Jalapurda garaşya. Ol Amir'in ýalyn hatyny kadiyete görkezjek diýýär. Ey Hudaý. Ýertir ol Amir'in hatyny alyp Jalapura gitjek diýýär. Düşünýärmi? Yokorrak. Salam aleykum. Wa aleykumussalam. Kama gany diýmeli. Bedip salamlaşmak sana mektepde öğretdilermi? Yok, mektepde değil. Onu bana Zeynat öğretti. Zeynat diýanyň kim? Mira bilen her gün ibadathanada görüşýän aýal. Sen gijä galyň. Hawa Mira. Mira, sen maňa kömek etmeli. Biziň tanşan onu bilen sen şey diýipdiň. Sen maňa kömek edermiň Mira? He, kömek edermiň? Näme üçin bu hakda soraýaň? Ýür, ilki bir gideli. Men taňa bir zat bermeli. Muny maňa Şankar beripdi. Bu oňa eden ilkinji sowgady. Men onu daňyp bilemek ýöne käwat çykaryp syndaýan. Men muň renkini gowurýan. Sen Amir bilen görüşýäňde şunu ýokman atdyňyň, men şonu isleýän. Men muny Şankar barkatynypdym. Goý bu menden saňa ýadygärlik galsyn. Men muny alyp bilmen. Sen ýalňyşýaň. Näme üçin? Sen maňa näil kömek edeniň gödüňüne de getirip bilemek, sen basym gidersiň. Ondan biziň hiç wagt görüşüp bilmejeğimiz mahmal. Muny alsaň Rajastanda joraň bardygyny ýadyňa salarsyň. Sen maňa görüşmän hiç tat kazanyp bolmajakdygyny öğretdiň. Men muňa diňe sen bilen düşündüm. Senem maňa ýadygärlik bolar el bir zatlar berde. Kim bilýär, belkim men seni hiç wagt ýadymdan çykarman. Sen adamyň ölümine men adamym sebäp bolupdyr.
Men sana bunu öňrekden aýtjakdym. Ýöne hiç başaryp bilmedim, başarmadım. Nem üçin Zeynat? Men tidiň öňüňde ilkinji gedek baramda, öňüňizdekiler men ýüzüme tüýkürdiler-de, owarra bollyp kowdular. Tenem menden ýüzüňe görürsüň diýip men gat gorkdum. Men seni ağlamakçı däldim. Anan. Sana menden näme gerek? Bu günä geçmek hakynda kaýşnama. Eger sen şoňa gol çekseň, Amir halas bolýar. Ananay, ol halas bolýar. Sen köp zady bilýän Zeynat. Adamyň bir ýere gidip ýedine gelmese, soňam oň aradan çykanyň hakda habar gelse, nähili erbet bolýanyny sen bir bilsediň. Oň eşiklerdir beýlek zatlary hemişe o hakda ýatladyp durlar. Sen maňa ora köp ören. Öz durmuşyň özüň urýan. Sen maňa aýtsana men näme etmeli? Sen nähil pikir edýän? Bu kağıtlara gol çekmeden men rehimdilik etdigim bolar şeýle gerek. Gol çektem welin ar namysyň nämedigini bilmeýän adam öwürlerin. Aýtda, senden soraýan. Ýok Mira, men Amir gaty gowtanaýan. Ol hiç kimi öldürüp bilmez. Men näme hakda arzu edýänimi bilýänmi? Men bar zadymy, adamymy, söýgümi, azatlygymy elimden alan adamyň başyny almak isleýän. Sen men beýle zatlar gürleýänmi geň alýanmy? Meni ejidir öýdýädiňmi? Men sana düşünýän. Sen ýerinde bolan bolsa menem şeýle pikir ederdim. Onda men bu kağıtlara gol çekmekden näme üçin ýüdegürýändigimi sen düşünmeli. Men belli bir karara gelmeli. Bu sen öwreden zadyň dämi näme? Şeýle gerek? Me, al. Al, bu men gelen kararım. Sen mun soňunyň nähili boljakdygy hakynda oýlanmalysyň. Düşünýärmi Mira? Sen gowjy oýlandyňmy Mira, men sana ýalbarýan. Näme üçin? Ýalňyşlyk edýän neje bolýanmy? Sebäbi bu tütänden bolan betbagçylyk. Amir Shankary bilgeçli öldürmez, olar dostlar. Düşünýärmi? Ol bilgeçliğini öldürmänli näme? Ol meni betbag etdi, menem oňa şeýdip jogap bermäge taýyn. Günäsiz adama jeda berilse de şeýtjekmi? Oňa şeýtjek. Sen ýan ýollaşyň adam öldürdi. Bir betbagt aýal bolsa, o sebäpli ejir çekip ýör. Men ejid bolup ýadadım, men aralasym gelýär. Arym köýünden imanym köýsün diýipdirler. Şoň üçin menem arym aljak. Bu men gelen kararym. Men arym köýdürmen. Keramatly kitapda bir-biriňe rehimdar bolmaly diýip ýazylypdyr. Eger sen meni ağlamadyk bolsaň, belki men senem adamyňa magyşlardım. Men seni öz joram diýip hasaplaýadym. Ýöne senem beýlekler ýaly menden ýüde gurdyň. Sen öz behfidiň üçin beýlek adamlar ulanyp ýören ekeniň, sen bir öýüň bilýän. Men entegem seň joraň.
Sen nerede boldun? Men sen yüreğin aram tapşynyp sana abadatxana atmağa ruhsat berdim. Sen orta bizden oğrunça bizim bagtymyz berbat eden ayal bilen görüşýän. Ayallar başyna öýürmellerdir. Sen ol kan horun ayalı bile tirkeşiyemin. On adam timin oğlumun kanına kaldı. Sen şoňa düşün. Zeynat Şankar öldürenok. Sen näme bilen jedelleşýänmi? Bunu şol ayalı öwre dönür. Biri öwretmese ol beýlip bilmezdi. Inni betsir men beýle zady ýol öpbilmen. Ol nüte biz öz abraýmy dikildiňçe şu öýden çykmaz. Siz ne hil avrayak da gurrun ediýäňiz? Şu mülküňizi gidermejek bolup siz onu tatmadyňyzmy näme? Belki tidiň şol avray diýen dadyňyz maňa baka ketenler. Siz meni gerek bolamda ulanýaňyz, soňurda men bardygymy ýadyňyza da düşenok. Gerek bolsa maşgalan avray üçin men avrayyndan geçip bilýäňiz. Stüdyolardan toňam siz meni kowmarsyňyz. Sebäbi men size gerek, idil şu wagt gerek. Siz men avraymakda gurrun ediýäňizmi? Elimi goýberim. Elimi goýberim. Maňa elini degirmäge diňetiň oğlumyzyň hakkı bardyr. चाहत यकीन उन सब का दामन अब चाक है समझे थे हाथों में है ज़मीन मुट्ठी जो खोली बस खाक है Nämet melenesi? Yüreğimi dinle, o näme diýe? Men öd yüreğimiň sesini gaty köp batlap basyp ýatyrdym. Ol bir wagt öldü. Yürek hiç wagtym ýaneldir. Onu gowça dinle. O sana ýol görkedir. Şankar ölünden soň nire ýürüýänim bilemok. Ýöne men takdiri ten vermejek bolup jan edýädim. Sebäbi bu men durmuşumdy. Nähili kynamorda ýaşamak gerekdi. Ýöne sen durmuşdan gorkýadyn gyýdym. Öwredilşi ýaly ýaşamak, akyma göre ýüzmek kynal. Ýöne käwat biziň ykbalymyz başga biriň eline bolýa. Şu wagt Ameriň ykbaly meň elimde. Kim ýaşamaly, kim ýaşamalal? Goý muny Taňryň özü çözsün. Men muny çöredim bilenok. Menim ýyl ýaly ýöne bir ayal. Men bir özüm bilýän bolmam mahmal.
Yöne maňa ejir çekdiren adamyň ödüm ejir çekmelidir. Men näme üçin perişte bolmalmyşym? Men perişte bolatym gelenok. Oň ykbalyny men çödetim gelenok. Taňry bizi finap görýägýdym. Men paýyma has agyr synaw düşdi. Sen näme karara gelseňem öz diýeningden dänmellälsiň gyýdym. Men Zeynata da şey diýip jogap berdim. Onda näme garaşýaň? Bar gitdi. Ne heli ýaşasyn gelýän bolsa, ýaşa ber. Ýaşa ber gyýdym. Hiç zatdan çekinme. Maňa düşündüň sen. Näme deýin? Öz ýüregiňe düwen zatyny etber. Muny diňe gaýratly adam edip biler. Men ýöne saňa kömek edip öz günälenmeň ýuwulmagyny tilýän. Sen bu has tapjaňy men bilýärdim. Men bu ýere öz maksadyma ýetmek üçin geldim. Men ýalançylyk edip seni allan ýal boldum ýöne. Men hiç wagtyň derdiňe dert goşak bolmandym. Men ödük balym öňüne jiledim, meni bagşla. Men bu ýerden hiç iş bitirip bilmän edýän. Bu bolan rahatlary men ýüregime awapdyr. Ýöne sen bilen dostlaşyp men köp dady gödýetirdim. Teň mehirligiňi görüp, ayal maşgalan mulaýym bolmalygyny düşündim. Men ykbalymyň ket soluny sen günäkär däl. Men senden gaty göremok. Sen ödedýän işiň dogrudygyny ananýaň. 2 günden amir jedatyny çeker. Ýöne men öz durmuşymy täzeden başlarym. Men öz durmuşymda hemme zat ödüm çödýän. Teň daş töwregiňdäki adamlar hemme zat teň ýeriňe çödýärler. Olaň beýtmäge haky ýokdur. Men sana şankar näler gaýtaryp beretim gelýär. Men teň azat bolmagy isleýän. Ýöne menne diňe tumor bar. O maňa hemişe güýç gaýrat berýärdi. O sana da öz durmuşyň üçin görüşmäge güýç kuwat berer diýip umyd etýän. Teň Joran Zeynat.
Men televizionyanyň Altynasır Türkmenistan teleýleriminiň terjime bölüminde türkmen diline geçirdim. Filmin sonu.